Ayın 7-sinde yayımlanan Watan Habarlar gepleşiginde ýurdun umumunda bir näçe ýaşaýyş saýlarynyň gurulup ulanmaga berilenligi baradaky propaganda habarlary halka hödürlenildi. Şol ekrana berilen habarlaryň biri hem Mar welaýatynyň Güneş şäherçesinde düşürildi. Ayın 10-unda Güneş şäherçesine açylışynyň netijelerini görmek üçin giden habarçymyz şagalanly ýagdaýda propagandasy edilen ýaşaýyş saýyň hakykatda içiniň boşdugyny bir de uğradan video materiallar bilen tasdiklady. Watan habarlarynda görkezilişiniň tersine binanyň içi hiççili tamamlanmandyr we ýaşamaga heniz taýýar däldigi bir de uğradylan video materialda görnülýär. Emma propaganda habarlarynda bolsa içinde ýaşap oturan adamlary, durmuş gurýan ýaşlary, oyun oýnaýan çağalary görkezdiler. Bir de uğradylan video materialda görnülýän binanyň girişi Watan habarlarynda hem ýaş satynjalaryň içeri girip barýan pursaty hökümünde sahnanalýar. Emma şol bina girişiniň edil garşysynda ýaşap oturan garyp halkyň öýlerini kamera kadrlaryna hiççili sokman, asuda asman siýasatyny ýöretjek bolýan rejimiň ýalan propagandasyny ýurdun içinden gelen video material bozdy. Şeýlelik bilen ýene-de bir gezek Watan habarlarynda hemme zadyň ýalandan görkezilýändigi subut edilýär. Habarçymyzyň öz kommentariýasynda üns beren bolsaňyz Watan habarlary diňeje bedelen binanyň daşyndan görkezipdir. Emma şol bedelip açylşy edilen binanyň daş döwregi bolsa orta asyrlardan galan ýerlere meňzeýär diýip belläp geçýär.